Geldiňiz hoş geldiňiz hoş geldiňiz barmakçylam seňkillem ne nesip edenden açdyk ýene şuň ýüzüni görkezeniz üçin men bagyşlaň gaşynyň arasynam almandyr kakabişni Awazadaky eşiklerinem geýip gelipdir ýuwdurdyňmy bir Awazadan gelip Awaza geýen Muny eşiklerinem geýen aga beýleki aga ola. Markusa ýok tfm Gowumaý sen? Hawa bäş oýun oýnalýa. Birinji bäşe bar utýandyr düýnkiň yzy. O birini aljak, ony aljak ýok. Utulsam utulaýyn. Gel. Hoş geldiňiz, hoş geldiňiz Ynanýan men size, barmakçylar. dawaý. Ynanýan men size, dawaý. Diňe ekran basýas, dawaý. Ekrem hoş geldiňiz, spasiba. Ne nesip edenden bu günem efir açdyk oglan. Olar hiç hili plan ýok başladyk ýa Allah bismillah hemmämize udaçi Allajan utmak nesip etsin barmakçylam gaýrat edip barmaklaň edilýän zat bolsa edeýliň düýn 5 5 boldy şoň yzy şu gün alyp çykmasak bolanok gaýrat ediň hemmämiz bile hemmämiz bile aga spasiba Mähremaý hoş geldiň B agam hoş geldiň 26 santiňden agam B 97 aga Jaga spasibo umuman başladyk efir paýlaşyň efir podelise hemmämiz bile hemmämiz bile bas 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 podelise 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 bas Bile, ekran basmadyklar basaýalla 10 gezek ekran gyzlar oglanlar. 10 gezek ekran. Daşyň arasyny nädip aýyrtyp bolýar saňa näme etmeli bir 15 20 ka oklamalymy näme etmeli? Ne dost? Aýyrjakdan. Näme bu näme bir zat berýämi bir zat berýä näme diýýä. He şo diýýän seret gaşyň zadyňy aýyrmak aslynda günä diýýärler a ýöne özüň wideo getirjek bolsaň sogap ol danyma men sen şu günä işläp otyň gaşyňy aýyrman günä etýäň. O sypat bilen köçede gezseň günä diýýän aýyr şony diýýän o owadanlaşsaň günä däl. Sen aýyrýaňmy? Arasynymy? Ha. Aý şu wagt çalaja bar ýöne seňki ýaly aýyrýan. Ýöne seňki ýaly esenok belki. O arada diýdiň-ä sen, meň dostum seň ýanyňa barmaýar diýdiň-ä. Dörtgül. Kim meň dostum ýog-a dost. Ýa diýdiň-ä sen dostuň geldi ýanyma diýemde, ýok sen haky ýok seň ýanyňa barmaýar diýdiň-ä. Haçan diýdim ony? Iki gül, iki gül, ýekeje gül oglanlar gyzlar, ýekeje gül. Gül atyň şunu atyň. Gatynda geläýiň dara oglanlar. Gül atyň göl göl. Şon ýaly menem barmaýan seň ýanyňa. Bir gül oglanlar aýratyn adamdan bir gül. Aýtsan ilki. Bile. Iki gatynda. Bolýa oturyber. Iki x oglanlar, iki x. Iki gat oglanlar bas bas kimde näme bolsa iki gaty iki 2 x 2 x 2 x bas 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 2 gat kimde näme bolsa. 50 çöpläliň başdan. Go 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 bas. Mähriban marozyn atma marozyn atma başga zat at. Marozyn gowy zat däldir. Duşmana atylýar ol. 2 x. Bas! Mähriban spasiba köp köp. Minnetdar köp köp saňa döneýin. Bo 97. Sag bol. Minnetdar hemmäňize. Harasatjan. Aýdym açyp harasata moly Ekran basmadyklar 10 gezek basaýalla gyzlar oglanlar 10 gezek. Bilä men bul akkauntym donatorlar bilen aga. Donatorlaň hemmesi bilen aga bilse jaýraýar. Şundan girýän diňe. Uly akkaunt ýokdur diňe şundan girýän uly akkaunt ýok. Ogurlanyp. Dogmaýda efir dogmaýda ro. TikTok. Oglanlar şu taýda bara Rusik diýip biri bardyr ana seret. Bol şu 5 Galarla ýene diýip ýazdy ana Rusik. Açarçydyr oglanlar açarçy liçkasyna ýazyň. Açarçy. Ol reklama edip otyr açarça. He öň zordan gelip öňe açarça reklama et. Näi bilen bilen. He heýwun. He. Açarça reklama edilýärmi? Haý. Öň zordan gelip öňe garşy arasyny alybilmän o. Öň zordan alada gaýgy ýetik dä bak sen götüň bilen alada o. Näme bu? Edýär-de kömek o. Kömek bagala Hayvan. Öňkorlar gidip galady gaýgydan. Menem reklam menen sen gal boý diýýär. Islam menem reklam eder menen sen gal boý diýýär. E oglanlar geçäýella oglanlar. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Oglanlar alyp çykaýellar o. 24 ýyl gorak gelýär. Ýok oglanlar bas. Hemme adam barlatyp bolýar. Ot skor. Geldi goýjan. Bol 50 galaýly gel. Üýtgeşik ary oglanlar meh. Soňky sekuntda meh. Aha. Eýdip beýdip utdy da. Allajan. Bir nolmy? Bir nol dur 50 jek aldymmy göreýin 50 gerek bize şu 50 çöplemeli sende. Dur aýda gün öçür. Öçürme goro. 50 çöplejek görjek. Eee. Ha, Mäkrem aý näme barlyga aldyňmy bir de 50 50. 2 sany 50 alypdyr Hudaýa şükür. Okey, okey, okey. Bir nol. Okey. Bir nol. Ugrat. Bu nasıl goýdular o wa? Kanal agam hoş geldiň. Oglanlar 5 şol edip şunu toýlaýyn gaýrat edip. Gaýrat edip. Hasan hem bäýaz Hasan hem gelsin. Korkaç. Ekran oglanlar gyzlar ekran bas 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 ekran 10 ýedek 20 ýedek ekran bas bas bas. Ekran basmadyklar ekran oglanlar gyzlar ekran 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 ekran.